Ýene bir sorag şi, musulman doganymyň biri diýipdir, gabyr gazmana gitýän men diýipdir-da. Gabyr gazýan adamlaň hakynda biraz gürrüň berseň diýipdir. Dykgat et musulman doganlarymyza, gabyr gazmaklyk iki forma bolýar. Bir bolýar, sogabyna gazýarsyň, bir bolýar, puluna gazýarsyň. Sogabyna gaz ýa puluna gaz, muny öz ygtyýaryň. Ýöne şu gabyr gazmana gideňde şo tasy Gabrystana barýaňda sen, o taýda Pygamber aleyhisselam bir-ä pikir etmeli ýer diýipdir. Bir kyýamatyň ýany salmaly ýer diýipdir. Bir-de ölen adamlara haýyr-doga etmeli ýer diýipdir. Onsoň şo taýda gabyr gazyp durkaň, zat edip durkaň, o taýda dünýäň gürrüňini edip, jak-jaklaşyp, gülüşip, bir zat edip, bu zatlar gaty bir şerigat taýdan bir erbet görülýän zat. Sen şu wagt ýas bar, ýasa gelip biri jak-jaklap gülülse, näce görler? Toýa baryp biri möňňürip aglasa o näce görler. Gabrystanda şoparym şo suratynda beýlede bir näme bir dünýäň gürrüňini edilmeli ýerde. Näme etmeli? Meň towsiýäm şi, bärki wagtda jaý işläp ýärsiň, maşyn sürüp barýarsyň. Şo suratynda haýsy bir eliň işde bolsa, hawa, del diliň bilen malahym dest be kar, dil be ýar diýerler. Ýüregiňi Allatagala ber, eliň işiň, eliň işde bolsun. Zikr etýän ýeriň. La ilaha illallahu la ilaha illallah la ilaha illallahu la ilaha illallah doly şeý zikr etde gez. Hasbunallahu we ni'mel wekil doly zikr etde gez. Doly zikr edip dursaň şeýtanyň weswesesi aýrylar, Fikriň beýle-şeýle gitse-de, heminki şe diliň bilen halsan zikr edip dur musulman dogan, şuňa-da köpden köp şükür etmeklik gerek. Ýürek bilen dil bir bolmaklyga, Allah Tagalany çyndan ýatlamaklyga alada edeýli. Käwagt beýle-şeýle fikrine gitýämi? O-da gitse gitsin, o-da ynsanda bolýan zat. Allah Tagala Rabbym Erhamur Rahimindir, umyt bar ki, Hudaý Tagala hemmesine bize has dereje bersin. Ondan şol gabrystan şu zikri edip-de soňramda, Ýa Rabbi Allah ine hemme zikr etdik. Ineme Kuran okydym ýa Rabbi Alla, şuň sogabyny şu ýatan adamlaň, belki älem jahan musulmançylyk tamam pygambarlaň, hemme oglan uşak zenanlar ki imanly gidipdirle, diriler ölüler ýa Rabbi Alla, hemmesiniň ruhlaryna bagş etdim, hasdan hasa şu gabrystandaki ýatan adamlar, hasdan hasa şu täze gömjek adamy ýa Rabbi Alla, dogamyny kabul et ýa Rabbi Alla, rahmatlaryň bilen şolary ýetireweri, şolaryň ruhlaryny hoş edeweri ýa Rabbi Alla diýipde şu suratyndan çykyp gaýtmaklyk gerek. Onam otady elbetde gabyr gazmaň hakynda hop ýaňky şeýle etek gazylýar-da şoň soň lähet edilýär, lähet. Nagada ýerde ýer ýumşak bolýar. Umuman biziň türkmen il aramyzda o jür zat ýok. Eger ýer ýumşak bolsa lähet edip bolmaýan bolsa, ony şeýle şeýle dörtburçak şeýle gazakanam o eteginden adamy bir jaýlap bolan gazakanam şoň depesine tagta bir zat ýa şoňa meňzeş goýulýar. Indi türkmen ýerinde lähet edilýär şeýle Bir melinde gazylýar, soňram gapdalynda kewülýär. Kewüpde şo suratynda bar ahym şol agdyk ölini şo tak jaýlanylýar. Goýlandan soňram şo suratynda ýaňky öliň bar ahym ýüzüni açyp şeýle kellesini kybla garşy dolamaklyk, bärde-de gary goýarsyň, tagta goýarsyň, palçyklap bir haýsy bir aýtsaň şeýle häk edip-de şonda bar ahym ony Basyrypda, soram depesinden gum guýupda, gumda guýaňyzda, şol gabryň depesindäki gum bar, depesindäki gum. Şo depesindäki gum şy, aý, bir garşydan eýräk bolmaly-da, düýäň örkeji ýalak diýipdir-da. Düýäň özi ýalak ulaltýarlar şo, bilýäňmi, ýalňyş şo. Düýäň örkeji ýaljak, şeýleje, gawy edip barahyn, şeýle ýap-ýasyja bolmaly. Şoň gabyr diýýänleriň özi hakykatynda ýetik gitmeli zatdan. Soramda, Eneňdir, ataňdyr, dogan-gardaşyňdyr, oňa alamat etjek bolsaň, haýsy bir, şuny mesal urýanda hamana şuny ýalak bir daş bolsun, gara daş bolsun, ak daş bolsun, olokarrak daş bolsun, getirip-de şeýdip dikip goýsaň, muňa-da ejaza. Bu wagt bir indi million-million harç edip, borç edip, oňa muny adyny ýazyp, bir zat edip, musulman dogan bir şerigatyň bir söýüp batan zady däl. Muňa şu million harjy Sen harç et garyplara ber sogaby eneň-ataňky bolsun dogan-gardaşyňky bolsun. Şunda bar peýda-da bilýäňmi? Şunda bar peýda. Bir daşlar zatlar ýazylyp, ady ýazylyp bolsun üstüne goşgy goşulyp bir zat edip-la, bu şerigatda şu gadar ejaza bar ki sen şeýle daş goýjak-da, alamat-da. Men şol ýolma salýan öz dädemiň gabrynyň başynda şo ullakan gadymy gyzlalaň daşlar bolar. Şoň birini dikip goýduk. Kim näme kim Amanlahuň dädesi da näme. Onda men bilýän şol oglanlar agtyklarynyň bar bilip batan zady ýok ýaly. O-da çöküpdir ýaňrak baramyzda. Ondan beýläk pil alyp gitdik Nuretdin jan bilen. Onam gabyr çöken bolsa, şony töwereginden gum alypdy, şeýle ýaňky düýäň örkeji ýaljak edip-de, şo suratynda goýmaklyga-da Ejaza bar. Ondan soramda o türkmen ilatynyň gapdalynda şeýle agaç goýýandyrlar. Ol-a kitapda ýok zat. Şo turda gar goýýandyrlar. Eçerde kükrek doga diýip goýýarlar ýa bolsa jesediň ýaňky içine salýarlar, ýaňky ýaňky kefeniň arasyna. Bul-a kitapda ýok zat bärde döredilen zatlar. Ölini alyp gaýtýan, alyp gaýtjak bolan öýde üst tarap göterip galdyrýandyrlar. Bu zat-da kitapda ýok zat bärden döredilen gürrüň. Ölini öýden çykarmak ony aýagy bilen çykmalymy, kellesi bilen çykmalymy, başagaýlyk. Haýsy birimiz tarapdan çykanyň bilen-de bir irat ýok. Gawty kelle tarapdan çykmak diýýär. Çykan hem aýak bilen onda-da bir irat ýok. Zenan oglan şoň aglasyp çykyşýarlar. Olarda etdirmelilerden, ho gapyňyny saklamalylardan jynaz namaz okyldymy, jynaz namaz okylandan soňram yz ýanyna alyp salamjak gitmeliden oturyp tebärek okyp, bir zat okyp, ýene bir zat jynazany güýmeýärler. Musulman doganlarym, bular hem kitapda ýok zat, bärde döredilen zatlar. Şondan soňram bana alyp gitýärler. Ol barahym gabrystana garşy şu suratynda barahym alypda düşürýärler. Şu zada her kim öz dogan-gardaşynyň gabrynyň ýanynda çaşan çaşar. Kömek etmeli adamlar kömek edip durarlar. Şu suratynda bar şeýle gowulyk bilen jaýlamaklyk gerek. Heleý bolsa şu zada öz mähremi barda mährem. Çyn mährem bolmaly. Heleý bolsa orta häk tutýandyrlar, perde tutýandyrlar ki şoň jesedi-de barahym adamlara görünmeli. Bilýäňmi hejabyň gürrüňi şü. Bu dünýede oň gaýgysy ýok, o gabra girmek bolna biziňkiler gynansakda şo ýadymyza düşüpdir bilýäňmi? Derhal suratda şu zada örtülmeli, çyn mähremlere şerik girmeli. Bärki adamlaryň girmekligi dogry däl. Adamsynyň girmekligi dogry däl, öz bileje dogany bolar, süýtdeş dogany bolar, enesi bolar, bagyşla enesi diýdim, atasy bolar, şo suratynda barahym öz bileje barahym şunda daýysy bolar, şula barahym şu tak giripde şol zenanany suratynda jaýlamaklyk. Onça suratynda soramda, Ölüm adam şeýle häkim gabyrda gömdülemi, oturyp bir entek Kuran okypda, sogap bagşyjak bolsala, o-da ejaza, ýöne hetmin okymaly, okymasaň bolmaýar, bir zat diýip, beýdip durmak hem dogry däl. Haýsy bir ýerde şopar berlip duran bolsa, şony ýalak ýerde o zatlary terk etmeklik gerek ýa-da adamda bir mustahap bolup duran zady farz ýa wajyp suratynda düşünmesinde musulman dogan.